Essalawmaleýkim hormatly ildeşler, dogan-garyndaşlar, hossarlar. Hemmäňize ýalkymly salam aýtýan. Kanada döwletinden Toronto şäherinden Tuwakgylyç. Umuman ýetip gelýän Türkmenistan milli mukaddes döwletimiziň Garaşsyz baýramlygyny tüýs ýürekden gutlaýyn diýdim. Ondanam Türkmenistan milli döwletimiň, mukaddes döwletimiziň daşary ýurtda işläp ýören dürli-dürli ýurtlarda, Ýewropa bolsun, Afrika bolsun, Aziýa bolsun, Amerika bolsun tapawudy ýok, ilçihanalarymyzda, şonuň ýalam konsulstwoda işläp ýören Doganlarymyza, ýolbaşçylarymyza, diplomatlarymyza hemmesine tüýs ýürekden salam aýdaýyn diýdim hem-de ýetip gelýän uly biziň milli baýramçylygymyzy gutlaýyn diýdim. Hawa, şonuň ýaly ýagdaýlar bilenem siziň hemmäňize jan saglyk we işleriňizde-de üstünlik arzuw edeýin diýdim. Türkmenistan milli ata Watanymyz Garaşsyz bolanyna 32 ýyl boldy. 32 ýyl dilde aňsat. Ýagny bir täze nesil. Her bir nesle 25 ýaş berilýär. Şol 25 ýaşda bir täze nesil önýär. Adam şu 32 ýylyň içinde 2 ýyla indi öz bilşiňiz ýalak Garaşsyz Bitarap öz döwletimizde, ata Watanymyzda men özümem diri şaýat şu taýda ýaşap ýörtdim. Uniwersiteti täze gutarypdym 1992-nji ýylda. Gutarypdym şonda Türkmenistan milli ata Watanymyz Garaşsyz bolanda tüýs ýürekden begendim, guwandym we buýsandym. We buýsanmana, guwanmana-da hakly, sebäbi Türkmenistan milli ata Watanymyz öz meselesini, içki meselesini we daşky meselesini, syýasy bolsun, ykdysady bolsun, medeni bolsun dürli-dürli ýagdaýda Türkmenistan milli ata Watanymyz çözüp gelýär. Türkmenistan milli ata Watanymyzyň alyp barýan içki syýasaty we daşky syýasatyny tüýs ýürekden goldaýan. Sebäbi içki syýasaty, alyp barýan syýasaty parahatçylyk, asudaçylyk, ile, ile-güne, döwlete, halga, ile-güne hyzmat etmek. Uly hyzmat şo iliň-günüň arkaýyn ýatmagy, arkaýyn turmagy, arkaýyn işe gitmegi, arkaýyn işden gelmegi, arkaýyn okuwa gitmegi, dürli-dürli ýagdaýlar bilen dürli-dürli Ýagdaýlary şol asudaçylykda, parahatçylykda alyp barýan, alyp barýan içki syýasatdyr. Oňa biz tüýs ýürekden guwanýas we buýsanýas. Şonuň ýalam daşary ýurtdaky syýasatlaram şonuň ýaly. Hiç bir daşary ýurtda bolýan meseleleri, zatlary, syýasatlaryny daşary ýurtlaryň syýasatyna hiç hili goşulyşmaýar we öz içki we daşky meselesine goşulyşdyrmaýar. Ol bütin dünýede iň alyp barýan gawy syýasatlaryň biri. Şonuň üçin biz öz ata Watanymyza, ilimize, günümize guwanmaly, buýsanmaly, buýsanmaga-da haklydyrys. Görüp otyrys, şu 32 ýylyň içinde Türkmenistan milli ata Watanymyz näme işleri etdi we näme işleri etýär. Birinjisine öz milli baýdagyna eýe boldy. Ine Türkmenistan milli türkmen milli baýdagymyz guwanýan, buýsanýan, ýat ýurtda-da ýaşasagam mydam biziň gursagymyzda, biziň ýüregimizde. Sebäbi biziň ýeke-täk döwletimiz bar, ata Watan, Türkmenistan milli ata Watanymyz. Şonuň ýaly guwanmaly zatlar milli türkmeniň öz öz milli öz pasporty bar. Şonuň ýaly milli öz öz puly bar. Öz puluny işledip otyr ýurduň içinde. O has gowy zat. Ykdysadyny dolandyryp otyr. O has gowy zat, oňa ýeterlik zat ýok. Şonuň ýalam bütin ýurtlarda agzap geçişim ýaly Owganystanda ýa Iranda ýa Yrakda bolsun ýa dürli-dürli ýurtlarda Orsýet tapawuty ýok Aziýada Amerikada şonuň ýaly Afrikada dürli Ýewropada-da şonuň ýaly Türkmenistan milli öz ata watanymyň ilçihanasyny açdy, konsulstwosyny açdy. O ýurtlar bilen ykdysady we syýasy medeni aragatnaşykda boldy we bolup ýör. Ýagny bu nämäni aňlatýar? Bütin dünýe bilen adalatly, parahatçylykly, asudaly we öz goňşy ýurtlary bilen şon ýaly serhetini zadynda dogry pikirleri alyp barýar. Dürli-dürli ýagdaýlar elbetde bir adat neme Özbaşdaklyk, Bitaraplyk, Garaşsyzlyk bir aňsat ele gelmeýär. Türkmenistan milli ata Watanymyza şol begensegem aňsat ele geldi. O-da 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda. Elbetde, döwletiň öz alyp barýan içki syýasatyndan syýasy boýunça sentýabra geçirdiler. Öň öz döwletiň öz içki işi, o-da bir gowy zat, o-da has gowy zat, şu baýramçylyk esasy tutulýan zat şol. Biz oňa guwanmaly, buýsanmaly. Näme üçin bir Aziýada, Aziýanyň merkezinde bir döwletimiz bar diýýäs, bir halkymyz bar diýýäs, bir ýolbaşçylarymyz bar diýýäs, liderlerimiz bar diýýäs, guwanýas, topragymyz bar diýýäs. Nirden siz diýse, Türkmenistan milli ata Watanymyzyň perzentleri diýip aýtýas. Näme üçin? Sebäbi biziň ata-babamyz şu taýdan dörän. Dürli-dürli sebäpler bilen Watandan aýra düşen. Taryhyň içine girsek, onuň birinji Gökdepe meselesi, ikinjisi rewolýusiýa bolan wagty, üçünjisi Ikinji jahan urşy bolan wagty, dördünjisi 1932-nji ýylda, 36-njy ýyl, 37-nji ýylyň aralygyna tutabaslyk bolýar. O ýurt, o ýurt, o döwürlerde zatlarda türkmen milli doganlarymyz Halkymyz öz meň öz garry garry kakam dany watany terk etmeli bolýarlar. Watany terk etmek diýýänim ol indi Irany ýa Owganystany ýa-da elbetde Irandaky Owganystandaky topragam Türkmenistan öz türkmenleň öz topraklary. Emma dürli taryhy sebäpler boýunça o topraklar ýawaş-ýawaşdan şo birinji Nikolaý döwründe ikinji Nikolaý döwründe türkmenleň elinden alýarlar-da türkmen iki doganlaryň arasynda serhet goşýarlar, serhet gurýarlar, halkara serhedini. Häzirem dowam edip gelýär. Ony özüň bilşiňiz ýaly dürli-dürli ýurtlarda taryhy ýagdaýlary boldy. Indi Germaniýa iki bölünipdi. Ondan Koreýa iki bölünipdi, Sudan iki bölünipdi. Dürli-dürli ýurtlar. Şonuň ýaly biziň türkmen doganlarymyzdan zatlaryň käleri Täjigistanda galdy, käleri Özbegistanda galdy, käleri Garagalpak ýaňky Astrahanda galdy, käbirleri bolsa Türkmen sährada Iranda galdy, käleri bolsa Owganystanda galdy. Hemme şol daşary ýurtdaky ýaşap ýören türkmenler ata watanyna, iline gününe türkmen milli baýdagyna guwanýar we buýsanýar. Prezidentine-de guwanýar, buýsanýar. Sebäbi haky bar. Sebäbi ol türkmen biziň ganymyz türkmen. Ilimiz Türkmenistan, ata-babamyz Türkmenistan. Şonuň üçin biziň garaýşymyz Türkmenistanyň içki we daşky alyp barýan syýasatyna başga tüýsli. Parahatçylykly garaýas. Sebäbi Türkmenistan milli ata Watanymyz ykdysady tarapdan, medeni tarapdan, syýasy tarapdan össe guwanjak. Parahatçylykda ýaşasa guwanjak. Özüňiz görýäňiz, 1991-nji ýylda, togsanynjy ýyllarda başga indi SNG diýilýäňiz orsça, öňki Sowet Soýuzyň respublikalarynda nähili ýagdaýlar boldy. Mysal üçin, Çeçende, Gazagystanda, Gyrgyzystanda, ondan soň Täjigistanda, dürli-dürli ýurtlarda, hatda Orsýetiň özünde. Şo ýagdaýlarda Türkmenistan milli ata Watanymyz parahatçylykdy, her bir meseläni çözdi. We häzirem şony ýaly çözýär. Şoň üçin men parahatçylyk diýen zadym öz içinde-de bolansoň guwanýan, buýsanýan. Häzirki ýagdaýda biz daşary ýurtda ýaşap ýörüs. Türkmen Kanada türkmenleri, Kanada türkmenleriniň tarapyndan hem ýakynda hemmäňize salam aýtýas we ýetip gelýän türkmen milli baýdagymyzam hem baýramymyzam gutlaýas. Garaşsyzlyk, Bitaraplyk, özbaşlyk biziň hemmämiziň öz baýramçylygymyz. Döwlet biz üçin, bizem döwlet üçin. Hawa, umuman hemmäňize ýakynda salam aýtýan, jan saglyk arzuw etýän. Hiç hili bir hiç hili bir oýun ýa zat bolmaly däl. Dünýä garaýşyň adam giň bolmaly. Birinjisinden gözýetimiň giň bolmaly. Her zady bir gulagyň eşiden zadyny ýa gözüň gören zadyny ýa käbir ýagdaýlary zatlary ynanyp ýörmeli dürli-dürli ýagdaý. Sebäbi dürli-dürli göreşler bar. Meň özüm Iranda türkmen sährada önüp ösensoň, taryhyň içine girensoň, edebiýatyň diliň içine girensoň gyzyklanýan zatlarym şolar zat ol şo ýagdaýlar boldy, syýasat boldy. Biziň 1979-njy ýylda Iran şasyny ýykyp agdardylar. Ýerine bir Molla sumyklary getirdiler, sowatsyz adamlary getirdiler, ýurdy çökertdiler. Ykdysady tarapdan, syýasy tarapdan, medeni tarapdan. Bi niräň oýunlary? Muň köki näme? Muň köki esasy öňki gepleşiklerimde-de aýdyp geçdim. Ýurduň baýlygyna göz dikmek, neftine, gazyna, pagtasyna, pamygyna, bugdaýyna, dürli-dürli baýlyklaryna. Şoň esasynda näme etmeli boldy? Angliýa birleşip, Amerika birleşip gaýdyp şu şaň öňki režimini özi aýyryp, ýerine öň oň gapma-garşysyny, ýagny sowatsyz adamlary getirip goýdular. Indi ýurdam şeýdip hem çökertdiler. Şoň ýaly bir oýlar zatlar bolýar, syýasatyň içinde döwletiň ýolbaşçylary zatlary özleri getirýän adamlaryny özleri aýyrýarlar. Şoň üçin o oýnaklara girmeli däl-de, iň gowusy Näme etmeli? Okuwly bolmaly, ylymly bolmaly, bilimli bolmaly, düşünjeli bolmaly. Düşünjäňi, aňy, pikiriňi zadyňy ösdürmeli. Başardygyňdan elinden elinden gelýän hyzmatlary ýurduňa, iliňe, halkyňa edibermeli. Ýurduň içinde bolsaňam şoň ýaly, ýurduň daşynda-da bolsaň şoň ýaly. Ine mysal üçin ýurduň daşynda bolsaň käbir adamlar, käbir dogan-garyndaşlarymyz, hossarlarymyz okyjakdyrlar, işlejekdirler, daşary ýurtda ýaşajakdyrlar, dürli söwda etjekdirler. Indi öz şahsy işleri, oňa Türkmenistan milli ata Watanymyz oňa pasport berip otyr. Arkaýyn ýurda gidip, girip ýa çykyp bilýärler. Eger elbetde öz bir sebäpleri bolmasa döwlet degmeýär. Aýdylýar-a neme gawaça, biz gawaça diýýäs ýa-da neme çöp hiç bir ýel gelmese gymyldamazdy, bir bahana bolmasa gymyldamazdy. Şu sebäbi her zada bir bahana neme bolýar, her bir zatda bir sebäp bolýar. Şonuň üçin biz näme etmeli? Her ýurt, her ýerde, her ýagdaýda ýaşaýan bolsak, özümiz ägä bolmaly, bilmeli, düşünmeli, düşünjämizi ösdürmeli, her bir kepe gulaga gulak bolup ýörmeli däl. Meň elbetde bir şahsy pikirlem, siz ylalaşybam bilersiňiz, ylalaşmanam bilersiňiz. Siz aýtýaňyz, käbirler aýtýarlar, Türkmenistan milli ata Watanyny goldaýaňyz, şunýa şunýaly ýagdaý aňry bäri diýip. Elbetde, men goldaýan. Sebäbi meň döwletim ýeke döwlet, ýeke milli baýdagy bar, öz döwletim gitjek ýeri ýok. Emma biz her bir zady syýasat bilen, ykdysat bilen, özem woýennik, woýenni ýagdaýlar bilen ýa-da dämi ýaňky aýdyşym ýaly neme ekonomik krizis, ýagny tährimaý ykdysady diýilýär, sanksiýa diýilýär, dürli dillerde zatlarda, olar bilen biz neme etmäli? Ýa işsizlik bilen, ýa puluň güýji bar, ýa ýoklugyň, onuň bilen bulaşdyrmaly, emma döwletimiz öz döwletimiz bolýar. Näme üçin ol döwletde her türli ýagdaýlar, syýasatlar alnyp barynar. Ekonomiýa ýagdaýdan hem, syýasy ýagdaýdan hem, Medeni ýagdaýdan dürli-dürli ýagdaý. Biz olar bilen bulaşyp zat edip baryp öz döwletimize özümiz hiç haçan garşy gitmerisem, garşy gitmeýäsem. Gollaýan, tüýs ýürekden gollaýan, buýsanýan, oňa-da sebäbi bar. Sebäbi öz görşüp otyň, görüp otyňyz, biziň biziň milli ata Watanymyz dogry bir 32 ýyl boldy. 32 ýylyň içinde kapitalizm ýurtlary ýalak adamlar ezip ýa azar berip zat edip ýörenaklar. Görüp otyňyz. Neşe madda gapma-garşy gidip otyr. Ýaragly zatlar aňry-bäri garşy gidip otyr. Käbir psihožurklar zatlara garşy gidip otyr. Ondan soň dini käbir propagandalar bolýar zatlar bolýar, wahabist diýilýär ýa başga dinlerde bolýar zatlar bolýar. Şu adam dini ynamyny zat bilen başgasy näme etjek bolýarlar? Döwlete, döwleti bulaşdyrjak bolýarlar. Oňa özümiz ony gördük biz 79-njy ýylda, 80-nji ýylda ki dini taraplaryň şaýlary zatlar getirdiler, ýolbaşçy edip goýdular. Ýa häzirem Owganystanda şon ýaly ýagdaý. Ýa-da indi Yrakda şon ýaly, bu näme Siriýada şon ýaly häzir bulaşdyrjak bolup ýörler. Dürli-dürli ýagdaý. Nämäň esasynda? Hemme zat şol göz tikipdirler ýurduň baýlygyna. Baýlyklaryna göz tikýärler. Ol ýurduň däl içinde işsiz gezip ýörmi, açmy, hormy, öýsüzmi ýa başga ýagdaýlymy o zatlara hiç hili göz tikenok olar. O ýagdaýlar hemme zat. Ýöne näme diýýärler? Şol ýurduň zadyň iň kemçiliklerini aýdyp, aýdyp şol halkyň içindäki damaryna turýarlar. Oňa mysal üçin Azatlyk Radiosyny aýdyp, arkaýyn aýdyp boljak. Gitjek ýeri ýok. 1951-nji ýylda birinji martda döredilen bolsa ýa başga indi ýagdaýlar zatlar döredip otyrlar zatlar. Biz bu zatlary tejribe etdik. Gördük we görübem ýörüs. Sebäbi Eýran şasyny öňçe onda şaň kakasy bardy. Şaň kakasynyň döwründe zadynda ýa şaň öz döwründe doktor Musaddyk bardy, premýer ministr. Öz neftini milli etjek boldy, Eýranyň milli neftini halka ýetsin zat etsin diýip. Angliýa göterdi-de ýeri ýapdy. Ine bir görnüş. Näme üçin siz biz o tarapda, o ýurtlarda zatlar biziň aýdanymyz bolmaly, siziň aýdyňyz bolmaly däl diýýär. Ýa-da Yrakda-da şon ýaly, ýa-da Siriýada şon ýaly, ýa şu wagt Ukrainada şon ýaly. Biziň aýdanymyz bolmaly. Oň üçin daşary ýurt ministri, ýaňky Siriýaňky, Yragyňky, ondan soň Türkiýäňkem bir öňräjik çykyş etdiler, aýtdylar şeýle-şeýle. Biz bulara ýüz berýäs, biz ertir gün biz biziň hem saçagymyzy elimizden alýarlar, hem-de bize diktowat etýärler diýip, gawy sözler aýtdy. Ýaňky şol Türkiýäňkam aýtdy, şony ir ir wagtda şo Yragyňky, Yragyň premýer ministri aýtdy, şony Siriýaňkam aýtdy. Görýäňizmi, nähili bolýar? Ýuwaş-ýuwaşdan ojagyňa girip, ýurduňa girip, ýuwaş-ýuwaşdan ýurduň içinde işläp, zat edip, däm ýurdy başarsagyňdan medeniýetlije ýa kutsaýy hazende diýilýär dürli-dürli ýagdaýlarda zatlarda ýurdy ele almakda. Ýurduň baýlygyny ele almakda. Ol hiç haçan pikir etmäň şu wagt nä palança kemçilik bar, palan zatlar bar, şunýa şunýaly ýagdaýlar, pemzat diýip, olar gelip düzeldermika diýip pikir etmäň. Ýok. Olaň syýasatlary şoň ýaly Yragam şeýdip düzeldi aljakdylar. Owganystanam düzeldi aljakdylar. Nämäni etdiler? Goýdular getirdiler bu savaşylar adamlary. Oýun etmäň ýaşaýşyňyz durmuşyňyz bilen syýasat bilen. Syýasatyň hiç hili oýny ýok. Ekonomiýaň hiç hili oýny ýok. Döwletiň hem hiç hili oýny ýok. Döwlet hawlukmaýar. Döwletiň bir aýdylýan sözi bar. Döwlet tawşany araba bilen tutýar. Tawşany ara bilen tutýan näme manysy bar? Sebäbi howlukmaýar hiç bir zada. Tutjak bolsa, başjak bolsa, aýyrjak bolsa şonuň ýaly. Görýär näme etýär. Deňmi diýýär, iýsin diýýär, ogurlyk etsin diýýär, pysgyjurlyk etsin diýýär, edewersin diýýär. Gawa diýip semirtýär, semirden soň gawa diýip tora salýar. Ine, döwletiň syýasaty. Ýa-da ýene bir mysal aýdaýyn size, balygy haçan-da suwdan tutsaň, täzedir. Muň uly manysy bar. Näme üçin? Sebäbi her bir döwlet öz gapma-garşyny ýa başga zadyny tutjak bolsa hiç hili howlukmaýar. Gezip ýa degme gezip ýörsün diýýär, balykdyr diýýär, suwuň içinde gezibersin diýýär. Haçan tutsaň täzedir diýýär. Şonuň üçin käbir gaty gitýänler bar, käbir gulak bolup ýörenler bar, käbir käbir adamlaryň dämi içki päk, sada duýgusyny ulanýanlar bar. Şolary näme etýärler? Oýnaga düşürýärler, oýnaýarlar, ondan soňam onuň işini görýärler. Hiç kim hiç kime jogapkär däl. Men bu zatlary aýtmagym sizleri meň öz borjum bilýän. Näme üçin men borjum bilýän? Sebäbi birentek ýyl 41 ýyl aýraçylyk çekipdirin. Ýurdumdan Türkmen sähramdan aýrylypdyryn. Ondan hem ençeme kitaplary okapdyryn. Ençeme tejribelem bar. Syýasy, ykdysady, medeni, dil hakynda, edebiýat hakynda, sungat hakynda dürli-dürli ýagdaýlar. Şolary men mejbur hökmän size ýetirmekde. Siz bilen bölüşmekde. Näme üçin? Sebäbi siz häzirki täze nesil. Täze nesliň häzir tejribesi ýok. Men dürli-dürli suratlar bar. Syýasy, ykdysady, medeni dürli-dürli suratlar. Iki sany türkmen doganymyň gelejekde goýmagyň pikirim bar onda şoň aralygynda gyzy dur. Ol iki sany türkmen doganymyň Türkmenistanly ikinji jahan urşunda göreşen adam. Uruşda bolan adam. Gursagy bilen atyşan adam. Gan gören adam. Ýakyn dostlaryny, hossarlaryny, watandaşlaryny elle beren adam. Indi ortadaky gyz nämäni aňlatýar? Türkmen egin-eşikde, türkmen milli egin-eşigimizde dur. Onuň gyzy ýa-da agtyjagy, tapawudy ýok, nämesi bolsa-da. Şol agtygy indi häzirki ýagdaýda nämede? Parahatçylykda ýaşap ýör. Asudaçylykda ýaşap ýör. Şol asuda ýaşasyn, parahatçylykda ýaşasyn diýip, şo 41 ýyl, 45-nji ýylda göreşipdirler. Ýaragly göreşipdirler. Şeýdip Watanyny gorapdyrlar. Görýäňizmi? Indi şoň nesli, ogly-gyzy häzirki ýaşap ýören nesiller Türkmenistan milli ata Watanymyzda parahatçylykda, asuda ýaşap ýörler. Arkaýynam işine gitýärler, arkaýynam işinden gelýärler. Arkaýyn gitjek ýerlerine gitýärler. Görýäňizmi? Nämä nämä nebitýär. Şo dereje, şo wagtlar göreşen adamlar bu wagt netijesini häzirki nesil görüp ýörler. Ine şu taýda bir sorag gelip çykýar. Biz Watan üçin näme iş etdik? Ýa-da Watan biz üçin näme iş etdi? Watan elinden gelen işi etýär. Seni içiňden daşyňdan her teswir ýagdaýdan goraýar. Milli elinden pasportyňy berýär ýurduň işlejek bolsaň ýurduň içinde ýa daşynda. Daşary ýurtlarda zatlarda içeri iş neme ilçihanalarda, konsulstwoda dürli-dürli seň eger işiň düşen bolsa dogry şolara degişli bolsa şo meseläňi çözüp berýär olaň borjy. Käbir zatlarda tejribeler ýok, tejribeli ýagdaýlar zatlary aýtmaly bolýar, diýmeli bolýar, şuny ýa şuny ýagdaý. Hawa. Olar ýawaş-ýawaşdan bolýar, olar birden bolmaýar. 32 ýyl hiç zadam däl. 32 ýyl iki ýyl-ä gyk-bak bilen geçirdiler, öz içindäki ýagdaýym bar, görýän dürli-dürli. Ondanam birinjek ýurtlardan, Aziýadan, Afrikadan, Şeýdibem Amerikadan, Ýewropadan dürli-dürli gelip hem Türkmenistan milli ata Watanymyzyň, ýagny biziň ýüregimiz Aşgabatda ilçihanalaryny açdylar. Başga şäherleriniň konsulstwosyny açdylar daşary ýurtlylar. Şonuň ýaly hem Türkmenistan milli ata Watanymyz şonuň ýaly daşary ýurtlarda açdy. Türkmen milli baýdagyny parlatdy. Türkmen Däp-dessurlaryny, medeniýetini il-güne tanytdy we tanytyp ýör. Men görüp otyryn ony. Instagramda we dürli-dürli ýagdaýda duşuşyklary bolýar, medeni duşuşyklar bolýar, öz türkmen milli baýramçylyklary bolýar dürli-dürli ýagdaýda. Indi häzirem bolar daşary ýurtdaky ilçihanalarda, konsulstwolarda, zatlarda. Oňa-da guwanýas. Bu nämäni aňlatýar? Biziň türkmen milli ata Watanymyzyň bardygyny aňlatýar. Biziň türkmen dilimizi aňlatýar, biziň däp-dessurymyzy aňlatýar, bizi saklap ýörerler. Şeýdip biz Birek-birege guwanyp, birek-biregi gollap ýörüs, şony şuny aňlatýar. Pähimler, hiç haçan şuny bilip goýuň, hatda sen şahsy ýa syýasy ýa medeni dürli-dürli ýagdaýda duşmanyňyz bolsa, duşmançylykly göreşmek hiç hili dogry däldir. Düýbünden nadogrudyr. Näme üçin? Sebäbi öz türkmençiligimizde aýtýar, hiç haçan eşege eşek, eşege görä eşek bolma diýilýär. Oň manysy bar, uly manysy bar. Her bir türkmen sözüň, her bir aýdan sözüň uly manysy bar. Manysyny almaly. Hawa. Duşmançylyk hiç haçan bolmaz. Sen kime duşman? Kim seni duşman edipdir? Näme esas, näme zat duşman edipdir? Ekonomiýamy, ykdysatmy? Şuň düýbi näme, köki näme? Duşman edipdir seni. Şuň köküne seretmeli. Deňsizlikmi, hukuk ýokmy, adamyň hukugyny depeleýärlermi, kemsitýärlermi? Haýsy ýurtda ýok? Men näme hemme ýurtda ýa pylan ýurtda bar zat diýip dämi kemsitjek ýa dämi olary gollajak ýa daga tankytlajak bolamok-da, bar şo ýurtlarda. Men her gepleşigimde-de aýtýan. Şu ýurtda dürli-dürli kada-kanun bar. Men arkaýyn ýaşaýan, arkaýyn iýýän, arkaýyn içýän, arkaýyn geýinýän. Öz öz bal özüňe alyp barşyňa bagly. Arkaýyn kitaphana gidýän, arkaýyn isleýän kitaplamy okaýan. Dürli-dürli ýagdaýlar. Mümkin siziň ýurduňyzda käbir ýagdaýda syýasatly zatlar ýokdur. Sebäbi ýurduň alyp barýan syýasaty alyp barýan syýasaty başga tüýsli. Ýa-da indi gezejek men mysal aýdaýyn, internet Iranda ýa käbir ýurtlarda pes, pes dereje. Pikir etýäňiz näme üçin pesmika diýip. Emma döwlet şoň puluny alyp otyr-a, internetiň puluny aňry bärden. Indi döwlet. Ýa indi şo firma ýa şerket tapawuty ýok. Näme üçin pes? Sebäbi bular propagandasyny aýranaklar. Şo öňki Sowet Soýuzynda bardy sosializme garşy, kommunizme garşy, kommunistlere garşy. Häzirki ýagdaýda häzirem bar şolaryň propagandasy. Näme üçin? Öz adamlaryny özleri goýjaklar. Onuň üçin. Özem şolar däm adamlaryň aňyny zaýalamasyn, bulaşdyrmasyn, adamlara zyýan ýetirmesin diýip şu zatlary näme etdi ol interneti peseltýär. Emma birinjikleri indi çürekdenem goýýar. Birinjikleri köp adam bäde çürekden iýýär. Indi gözüňiz görüň, günbatar ýurtlaryny, gündogar ýurtlaryny. Indi gündogara indi Orsýet, Sowet Soýuzynyň öňki respublikalary, indi gündogaram, günbataram NATO-nyň çillerleri. NATO-nyň çilleri mydam propaganda etýänlerler. BBC-den, CNN-den dürli-dürli radiolar açypdyr, dürli telewizorlar açyp, dürli-dürli ýagdaýlar açýanlar, olar özlerine maýa-da goýýarlar. Erteki gün şo şu ýurtda zatlary bulaşsynlar zat etsin biziň öz goýujak adamymyzy goýaly erteki gün gerek zatymyza eýe bolaýly diýip. Indi bir içki bir güýjejek bir awunjak syýasat. Emma öňki Sowet Soýuzyň adamlary ö ýurtlar zatlar ýa SNG diýilýär häzirki respublikalar zatlar olarda on ýaly propaganda ýok. Olar propagandaçylar bilen gawy dönen jogabynam berip bilýär. Sebäbi hem-ä olaň içki meselesine goşulyşýar, olar bilen hiç hili içki meselesine goşulyşmaýar. Mysal üçin, Amerikany demokratik ýurt diýip goýýaňyz. Näme tarapdan demokratik? Indi şu wagt okuw möwsümi başlady. Okuw möwsümi başlady. Indi eşidip görersiňiz ýene bir aýdan, iki aýdan ýaş oglanlar ýa näçe aýdan ýaş oglanlar eline ýarag alyp, ýa mugallymlaryny öldürip berendir, ýa näçe sany okuwçyny öldürip berendir. Häzir şol ýaragyň satmaň zatmaň öňüne geçenak olar bir. Sen pikir edip gör narkotik ýagdaýda nähili. Neşe madda ýagdaýda nähili, alkogolik ýagdaýda nähili, dermanlyk ýagdaýlar nähili, işsizlik ýagdaýy nähili. Bu tarapynam göz öňüne tutup görüň. Ýöne siziň gulagyňyza, gözüňize okap otyrlar, aýdyp otyrlar, propaganda edip Türkmenistan ata watanyň kemçiliklerini ýa başga respublikalaryň kemçiliklerini zatlaryny aýdyp otyrlar. Emma öz kemçiliklerinem görenoklar. Ýa düzeltjek bolanaklar ýa düzedenaklar. Näme üçin? Mafiýa rol oýnaýar. Mafiýa şu wagt çenli narkotik mafiýasy ýa adam alyp gaçmak ýa dürli-dürli ýagdaýlar zatlar başartmadyk. Gerek bolsa terror etýärler, gerek bolsa otlaýarlar, dürli-dürli ýagdaý. Şonuň üçin meň aýtjak bolýan zadym ägä boluň, parahatçylygyň, öz ýurduňyz içinde ýaşap ýörüň, milli egin-eşiklerde geýnip ýörüňiz, çagalar milli egin-eşikde. Uly okuwçylar şoň ýaly, okuw mekdepde okaýarlar şoň ýaly, uniwersitetde, institutda okap ýörler şoň ýaly milli egin-eşikde adam guwanýar. Wah diýýäň, ýüregiň bir gyzyp gitýär, bir ys neme etýäň bir, arzuwlaň biriniň ýetenini bilýäň. Ine biziň türkmenimiz. Türkmenimiz hiç haçan birek biregini kemsitmer. Mertebesini hiç haçan kemsitmer. Men aýdamak ony aýtjak bolýan zadym däl ki men kemçilik ýok hiç hili diýip. Mekdepde ýa institutda uniwersitetde ýa başga ýerde ýa başga organlarda başga edaralarda kemçilik ýok diýemok. O kemçilikleri özlerem boýun alýarlar. Kemçilikler bilen neme etýärler göreşýärler. Umuman, aýtmana diýmän köp, ýöne men bir öz bir pikirimi siz bilen böleşeýin diýdim. Bir Türkmenistan milli ata Watanymyzyň Garaşsyzlygyny tüýs ýürekden gutlaýyn diýdim. Hemmäňize jan saglyk arzuw etýän, işleriňizde üstünlik arzuw etýän. Hawa, wezipedäkilerem şonuň ýaly dürli Türkmenistan milli ata Watanymyň ýa başga ýerde ýurduň içinde dürli-dürli wezipedäkilere wezipäňize. Guwanyň, buýsanyň, siz Watan üçin, il-gün üçin hyzmat etýäňiz. Düýn ýaragly uruş bolan bolsa, ikinji jahan urşunda, häzir bolsa dil, syýasy uruş, ekonomik uruş gidip otyr. Uruş gutaranak, u gutarmarak. Näme üçin? Sebäbi belli zat. Her kim öz wlastyny aljak bolýar. Şonuň üçin kosmonawta gitýärler, şonuň üçin. Feza diýilýär, keýhana diýilýär, gitýärler şonuň üçin. Waýennyý ýagdaý, ýagny military ýa goşun ýagdaýy zatlar dürli-dürli ýagdaýlary ýokardan emitýärler. Onsoň ýer bir top ýalak, ýa pökgi diýýäňiz, pökgi ýaljyk, togalajyk. Haýsy hem ýurdy näme deňnese edip bolýar. Bu madan häzir internet bilen ýa başga ýagdaýlar bilen. Özüňiz görüp otyňyz-a, näme üçin Ukraina goşun ýatyranaklar, orsuň goşun ýatyranaklar, gaýtam ýarag berýärler, pul berýärler, onalika gözüni aç, aç-açyk. Bäş milliard dollar, on milliard dollar dilde aňsat şo. Şo bäş milliard dollar, on milliard dollary meni medeniýetiň ösmegine harç edilen bolsa nähili bolardy? Ferheng. Ferheng dile medeniýet şoň ösmegine harç edilen bolsa nähili ösertdi? Medisina ýagdaýyna, keselçilik ýagdaýlary, adama garşy dürli-dürli keselçilikler döreýär zatlar, olara garşy göre neme edilen harç edilen bolsa nähili bolardy? Şe uruş gyryş birek birek musulmanlary musulman bir garşy birek birek başgalary birek birine garşy edip ýörler nämäň esasynda ýeriň ýüzünden adamlary azaltmakmy öz wezipe öz adamlaryny goýmakmy näme syýasat ýöräp barýar ykbaly nirde adamlaň watanyň ykbaly nirde nirä galyp barýarlar şoň üçin ýurdy goraýan adamlar şoň üçin göreşýärler şolara garşy giňliň düşüneýliň. Ýöne entek bir käbir zatlar adam göwnüne degdi diýýär, pylan etmedi diýýär, pimlan etmedi diýýär. Mysal üçin meň özüm, näme üçin öz ýurdumma, ata watanymma, ilim günümma daşary ýurtda ýaşap ýörün. Olaň şoň menen olaň näme günäsi bar? O belli zada. Ol saňa pasport berilmese jaýyň elinden alyndy ýa başga ýagdaý döredildi, zat edildi aňry bäri. Oň üçin men watanymy ýazgaryp oturamag-a. Ýa Watanyma degip oturamak, ýa ýaçylan bir oýnagy boljak bolup duramak. Ýogsa mende-de, kellämde-de dürli-dürli materiallar bar, dürli-dürli faktlar bar, dürli-dürli ýagdaýlarda bolan bar. Baryp Lenin döremeden öňçe, Leninden soň, Stalinden soň, Hruşowdan soň, Brežnewden soň, Çernikowdan soň, Andropdan soň dürli-dürli ýagdaýlar. Ondan Ýeltsin gelenden soň, häzirki Putin ýagdaýy-da şon ýaly. Gorbaçow gelende döwründe dürli-dürli nähili-nähili syýasatlar oýnadylar. Ýurduň içinde oýnap ýörler, ýa ýurduň daşynda oýnap ýörler. Nähili-nähili şertnameler ýatyr ýazyldy. Orsýet bilen ýaňky Ýewropa, ýa Amerikanyň şo adam ýurtlaryň içinde içki meselesini goşulyşmaly, ýaraglary ýatyrmaly plan aňry-bärde etdiler. Emma şony etdilermi? Ýok. Ýöne kagyz ýüzünde galdy, gol çekdiler, emma edenaklar. Häzirem propaganda gidip otyr şu ýurtlara garşy. Gaýtam şu ýurtlaryň arasynda ekonomiki göreş bolan bolsa, ekonomiki ýaryş bolan bolsa, dürli-dürli ýagdaýlar halk üçin edilen bolan bolsa, bu ýurtlaryň bütin dünýe başga tüýsli ýaşardy. Sebäbi görüp otyň, tehnika ösüp otyr. Internet ösüp otyr, düşünje ösüp otyr, pikir ösüp otyr, aň-düşünjeler ösýär. Emma goýmaýarlar. Hiç ýurtda. Pikir etmäň siz azat ýaşaýarsyň gaýdyp bize daşary ýurtda. Ýa azatlyk bar ýa-da demokrasiýa bar ýa söz azatlygy bar diýip Amerikada ýa başga ýurtlarda ýok. Şonuň üçin biz hemme zada ägä bolaýlyň, ýurdumyzy, ata Watanymyzy, döwlet ýolbaşçylarymyzy sylaýlyň, birek-birege hormat goýaýlyň. Oýnagy bolmaýly. Ýaşasyn ata Watanym, mukaddes döwletim, ilim-günüm, milli baýdagym, Arkadagymyz her munduň, her sekundyň görüp otyn. Watany görüp otyn. Çekýän gollaňyzy, şertnamalaňyzy ekspert, import bilen, ýurduň içinde döretýän zawod, fabriklaňyz bilen hemmesini görüp otyn, begenip otyn. Amala aşsyn diýip. Amala aşsa şu daşary ýurtdaky işläp ýören ilçileň, posolstwolaň, dürli-dürli ýagdaýda konsulstwolaň hemme zadyň daşary ýurt ministrlikleriň dürli-dürli hemmesiniň netijesi netije bolar. Netije berer şoň ýaly gawy gawy ýagdaýda bolar. Näme üçin? Sebäbi ýurduň içinden talaş edip ýörler. Ýurdy täzeden dikeltmek üçin. Ýurdy täzeden dikeltmek aňsat däl. Emma ýykmak ondan öki. Ukraina mysal üçin, Yrak mysal üçin, Siriýa mysal üçin, Iran mysal üçin, Libiýa mysal üçin, Ýemen mysal üçin. Dürli-dürli ýurtlar köp. Afrikada, ony görüp otyňyz. Afrikada nähili boldy? Gawiniýan nemede, ýurtda. Paworot boldy. Ýurt neme, döwlet agdaryşygy boldy. Kim peýdalandy? Waýennalar. Waýennalar güýji aldylar. Waýennalar näme, ýaňky esgerler zatlar goşun neme, halga hyzmat edermi gaty pikir etýäňiz? Ýa öň hyzmat edipdir diýýäňmi? Ýa öňki patyşa hyzmat etdimi? Ýok, öňki patyşasy Fransiýa hyzmat edýärdi. Fransiýa hemme gyzyllaryň baýlyklaryny alyp gaýtýardylar. Indi Orsýetiň alyp barýan syýasaty ýeňsesine ugrady. Indem gawy pikirleri Putin öňe sürdi. O ýurtlara şeýle parahatçylyk getireris diýdi, bugdaýy mugtuna bereris falan pimizan diýdi. Näme üçin? Dürli oýunlar bar. Men o zatlary aýdyp siziň wagtyňyzy alyp kelläňizi agyrdyp oturmaýyn. Syýasat, syýasy oýunlar çylşyrymly. Şonuň üçin Watanyňyzyň, iliň, günüňiziň, ýurduň içinde ýaşap ýören gadyryny biliň. Munam bilip goýuň, süýji-süýji iýmäň, ajy-ajy gägiremesi bardyr. O parahorluk, ýa adama azar bermek, günäsiz başga ýagdaýlary döretmek, basmak, başga ýagdaýlar hemme zady çarhapelekdir. Görkezer. Pikir etmäň bu gün azat ýaşap ýa arkaýyn ýaşap ýa halan işini edip ýör diýip. Ýok. Ennaňdan dökmeseň deri, çekmeseň dogry zähmeti, hakyňa kaýyl bolmasaň bir ýerden çykýandyr. O zatlary men size aýdyp däm kelläňizi agyrdyp oturmaýyn dürli-dürli ýazlar. Ýöne esasy zat Watanymyzyň, Arkadagymyzyň, döwletimiziň ine beýik Magtymguly atamyzyň gadyryny bileýliň. Magtymguly atamyzyň ýoly bilen gideýliň. Parahatçylykda, asudaçylykda, birek-biregi goldamakda. Ýurduň içinde, ýurduň daşynda tapawut ýok. Ana Türkmenistan türk bagyşlaň. Türkmensähra türkmen doganlarymyz nähili ýaşap ýörler. Gol astynda ýaşap ýörler. Owgan türkmenlerimizem gol astynda ýaşap ýörler. Öňküden beterem boldy gaýtam. Sowgatsyzlygy öňe sürüp otyrlar. Näme üçin? Owganystanyň köp-köp baýlyklary bar. O pikir etmäň gury çöl ýermika diýip. Ýok. O daglarda dürli-dürli brilliantlar bar. Gyzyllar bar. Sowatly-sowatly, ylymly-bilimli adamlary bar. Ýurduň içinde we daşynda. Onuň üçin olar aşyk. Şonuň üçin Hudaý kuwwat bersin. Milli ata Watanymy, mukaddes döwletimi Hudaýa tabşyrýan. Hemmäňizem Hudaýa tabşyrýan. Beýik Hudaýa ýürekden ynanyň. Öz şahsy bähbitiňiz üçin däl. Bolýa umuman siziň wagtyňyzy almaýyn gijäň gündiziňiz gijäňiz rahat bolsun başyňyz dik bolsun janyňyz sag bolsun men siz bilen hoşlaşýan baýramçylykda baýramçylyk gelýär diýip gawy edip tansam etseň bolýar gawy aýdymlaram goýsaň bolýar şadyýançylyk etseňem bolýar emma düşünjeler nirede medeniýet nirede ow pylan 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 pimdan onçak häzir bize daş o zatlar Emma Amerikada bolsa onunky Barak Obama ýa-da başgalar zatlar tans etýän zatlar olar geň galmaýarlar. Bu-da adam. Oňam ýüregi bar, oňam oglan-uşagy bar, oňam watany bar. Şonuň üçin mydam ata watanymda, iliň günümde şatlyk bolsun, şadyýan bolsun. Toýlaryňyzy görýän, begenýän, ýaşlary görýän, begenýän. Näme üçin begenýän? Sebäbi narkotikden Ýa-da sowatsyzlykdan daşrakda gezýärler. Dini düşünjelerden daşrakda gezýärler. Men dini düşünje diýýänim dürli sebäbi bar. O diňe seň ynamyň Hudaýa däl, Kurana däl. Ýok. Ondan dogry öz öz bähbitlerine peýdalanýarlar. Onuň üçin aýtýan. Iranda şeýtdiler. Yrakda şeýtdiler. Siriýada şeýtdiler. Şoň özleri näme ynanýan bolsa şoň öz ynamyna görä girip, köýneklerine girip, ojaklaryna girip dargatdylar. O ýagdaýlar bolmasyn. Umuman hoş sag boluň.